Salam, hormatly yurttaşlar. Geçen hepde ben size söz verdim. Bir hepden dowamyna şol Ukrainada alınıp barlayan uruş barada, onun töwereginde bolup geçen ýagdaýlar barada. Amerikada näme bolýar, Ýewrosoýuzda näme bolýar, Orsiýet näme iş bilen meşgullanýar, şu zatlaryň toplum barada bir gysaragam bolsa size maglumat bereýin diýip söz berdim. Geçen hepde indi şunu siz bilen etmekçi. Tema gaty uly we agyr. Hemme bolup geçen zatları ya bolup duran zatları ýarym sagadyň içine sygdyrmak ol mümkin iş däl. Ýöne şu esasy zatlaryň üstünde durup geçmekçi bolýan siz bilen soňra eger ýene-de näme düşnükli zat bar bolsa ýazarsyňyz kommentde, sorarsyňyz bildigimden, başardygymdan men size jogap berem. Birinciden indi şol Orsiýet Ukraina uruşy indi özüňiz bilýäňiz näçe wagt bar dowam edip gelýär, ýenem 2 aýdan etlaýyk ama 2 ýyl wagt bolýar. Başda bir näçe günüň dowamyny duýdansyz eden çalışanyň netijesinde Orsiýet Ukrainanyň bir näçe ýerlerini böleklerini basyp aldy. Şuň kun şol Krim ýarymadasyny hasaplandy da öňkü 14-nji ýylda basyp alan ýanky Donetsk oblastynyň bir bölegi, Lugansk oblastynyň bir bölegini, soňky şuňky güneşelli basyp alan territoriýasyny hasaplandy. Ukrainanyň 20% territoriýasy şuň kun ruslaryň eline ýa orslaryň eline, ýa Kremliň eline diýip. Indi başda olar söz berdi 3 günne alar. Kiýewde ýa parat bilen geçirjekler, ýalar bilen bir topar orkestra çalyp gidipdirler. Ýöne şol 3 günne alınjak Kiýew indi 2 ýyl dowamyna dene alınman otur. Diýmek dünýä 2-nji armiýasy diýip hasaplanýan Russiýa Federasiýasy hana özüniň juda ejir ýagdaýlaryny subut etdi. Kahramançylyk nerede bar bolsa, durnukluk kimde bar bolsa, edermelik kim görkezýän bolsa, ol ine Ukraina halky. Onna 2 ýyl golay wagt bäri öz garaşdyrlygyny, öz territorial bütünligini, özüniň milletligini we ýurduny gorap otyr. Hemmemize görelli hökmen. Ukraina buň diňe öz üçin ýa öz döwlet bütünligi üçin töweşenak ol hemme ähli öňkü Sowet respublikalarynyň territoriýasynyň bütünligi üçin we garaşdyrlygy üçin uruşýar we garaşýar. Ukraina ýeňse diýmek hemme on mäş respublikada azad erkin durmuşda ýaşajar görünüp duranlar ýok, ýeňilse-de diýmek diňe öňkü Sowet respublikalary däl, ol öňkü Warşawa birleşigine giren döwletler bar, ýa-ni Polşa ilkinji nowatda, soňra Çehiýa, Slowakiýa, Germaniýa, bärsin alsaň onuň Bolgariýa, Rumyniýa, Wengriýa, şolaryň hemmejigi ertesi gün ene Orsiýadan hüjüm etjek ýanky obýektler ýa-da nişanlary bolupdyr. Ondan daşgaryna ýene-de ene bar ene täze soňky döwürde Finlandiýa bilen Şwetsiýada NATO ýararlygyna azad boldy. Demek bulanam üstüne çalış etmäge hyýaly bar Orsiýadyň. Ine bu umumy kartina. Eger Orsiýet ýeňse bolajak zatlar. Ukraina ýeňse-de boljak zatlar ine biziň ol Merkez Aziýada hem ol 5 tane ol dikme serdarlar bar, hemmesi ol oturtma prezidentler 30 ýylmy, 20 ýylmy, 10 ýyl, 5 ýylmy halkynyň gözüne çöp atyp düňkü ol budyna sip bererler, hemmesi ana hajy bolup geldiler. Indi bulardan öňe çykjak akyllaram ýok, ýol başam ýok. Bulan hemmesi sirlik gider. Edil ýöne ýal hawasynyň siliýalyk bol. Halk bular sirip taşlar bir günüň içinde. Ýöne esasy da şäher şular şu Merkez Aziýa respublikalaryna ýanky dikme serdarlar bar, prezidentler. Putin'e bağlı oturlu. Putin gidenden sonra şulanın yemesi sanarlı dur. Näçe wagt oturjak, ýa sagyd oturjak.
Şoň üçin bu mahar alym berdimli söwüş göreş gidip dur hem informasyon meýdanyna hem uruş meýdanyna. Uruş meýdanyna şumar pida berýän Ukraina halky we Ukraina halkyny gollayan beýleki milletden wekillerim şol hana Ukraina tarapyna söwüşip ber. Dörlü milletten wekil. Şol sanyna bizim türkmen ýigitlerimizden uruşup söwüşip ber Ukrainada. Demek ol Aşgabatdaky häkimet Orsiýada tabyn bolup Putinin diýen sözünden çykybilmän oturullygyna garamazdan biziň halkymyzyň merdana ýigitleri öz ykbalyny, gelejegini şu Ukrainanyň ýeňişi bilen baglanşdyryp ana söwüşip berýär, söwüş meýdanyna. Indi näme boldy? Bolan zat Ruslar çözdi. Aly bilmedi, bir ýerde saklanýarlar. Yani 20-nji ýylda. Ondan soň 23-nji ýyla geçilen döwür gyş aýlary taýýarlyk gitdi. Ukraina tarapynyň goşuny komplektasiýa etmeli, ýanky bir gün matardan gelýän ýaraglar, Amerikadan gelýän ýaraglar, ol mäşany gysyp okatmak däl, o tehnika. Şonu bilmek, öwrenmek üçin 6 ay, 8 ay, 10 ay, 1 ýyl okadylýan ýerim bar. Men şol sallat esker bolan döwrümde şol aerodromy barýan bir maşin bar, tok berýär samolyotlar. Şonuň hemme mehanizmi öwrenmek üçin 6 ay uçapkada bolum, okuw merkezinde. Soň ýene de 6 aýlap aňyrda şo gulluk eden ýerimde beýleki ozal gulluk edip beren ýyl ýarym 2 ýyl gulluk edip beren eskerler maňa şunu şeýlip gelmelidir, şeýdip gitmelidir, ene şeýle wagt oturmalydyr, şunça bolmalydyr dip praktikada da öwretdiler. Şoň üçin sada zat ýok. Ol diňe avtomat kalaşnikow şonum söküp ýaglap ýanam düzüp atmak üçin wagt gerek. Şoň üçin şuman Ukrainadaky ullanýan ýaraglaryň dörli görnüşini öwrenmek üçin bular Ukraina ýigitleri gidip Ýewropa birleşigine bir näçe aýlap okadylar. Häzirim okap ýörler. Sen şol ýerden başlanan, ýer goşundan başlap ta ýanky bir samolyot tehnikasyna çelli, ya uçurlar diýelim näme, bu türkmençe öwürsek men rusça aýtýanna samolyot dip. Şoň tehniklaryny, uçurmalaryny, pilotlaryna çelli taýýarlyk işler gidip otyr. Indi bular bellediler, Ukraina tarapyna karşılıklı hücuma geçmeli. Şu ýylyň ýankyny üstümizde ýylyň oturup bar ýa-da Tomsona goýdular iýun aýyna. Iýun aýynyň ortasy, iýun aýynyň ahyry belli bir wagt aýdylan, erti hüjum etjek diýse orta tarapy onuň taýýarlyk görjekler. Olar şonsudan taýýarlyk gördüler, onu maýdy. Sonra şu basyp alan territoriýalaryna 6 hatar, 1, 2, 3, 4, 5, 6 hatar garym gazyp, her garymyň arasyna minalap doldurdular. Her hatarda da itlenli tehnikany ýere gömüp tokoýun içinde gara şol durşuny gorog liniýasyny etdiler. 6 hatar bir hem däl. Şoň üçin oňa aýdýarlar Suravikiniň liniýasy, Suravikiniň bilen generali bardy. Onu şol ýanky Prigozhin bilen bile hyzmatdaşlykda aýyplap birden ýok etdiler, ýitirmetdiler. Ona Prigozhina samolyotdan gaýdyrdylar, töweregine akile bilen Suravikiniň hatardan çykyryp ýok etdiler, ýerde digen belli. Ine şol Suravikiniň guran 6 liniýasy bar. Indi şonu böwsüp Ukraina goşuny öz territoriýasyny azad etmelidir. O taýdan bir hüjum edip gördüler, bu taýdan, ortadan, garalardan, flanklardan netije ýok. 100 metr, 300 metr, 2 kilometr süýşen bilen ol frontyň süýşdigi däl. Bir ýerde, iki ýerde böwüsdiler, birinji liniýany, ikinji goragy, üçünji garmy, dördünji, beşinji, altynji, ýöne şol böwüsilýänçe gör wagt näçe min Ukraina ýigidi wepat boldy. Ona aýtmak gerek. Ýöne Ukraina halky ýa Ukrainanyň ýanky gulluklary aýdanaklar özlerine näçe esgerin ýitirim bolany ýa wepat bolany ona aýtsa ondan aňyrky tarap begenjekde. Uruşun kanuny şeýle özüniň kyn azaldyp görkezýär.
İslenlik tarap, düşman tarapından köpördüp görkezýär. Şoň üçin biz aramak meselelere tapmaly bolýarsa, ýani Ukraina goranmak ministri maglumat bermänsen, biz onsoň özümizçe çaklamaly bolýar. Ýurtdaşlar bagyşlaň, siz köpüňiz harby gullukda bolmaňsyň, ýa bolanam bolsaňyz esker, ondan ýokary derejäni, ýa taktikany, strategiýany gören bilen adamlar däl. Şoň üçin netije çykarmak size kyn. Şoň üçin men aýdyp berýän size. Elmedam goranýan tarapdan hüjüm edýän tarapyň ýetkisi pesinden 3 ýa 4 esse köpdir. Iň pesi. Hüjüm edýän tarap kän ýetki çekýär. Goranýan tarapdan. Başda görýän ýanky orta hüjüm edenni 50.000-60.000 adamsyny müňläp tehnikasyny ýitirdi. Soňra durup garym gazyp goranmaga geçdile boli. Onu iki taraplayın yankı pozisyon uruş başlandı. Da şu Tomasa çelli. Bir-birini bular bärden 10 snaryad atsa, olur aňyrdan 20 snaryad. Bir-birini şeýdip jogap berdi. Elbetde snaryad boş geçenak. Birini öldürýär, birini ýaraly diýe gara. Şular ýaly. Ýöne üstünlükli hiç tarapy uruş ýa söwüş bolmady. Onsoň ýanky şu Tomaska, şu ýylyň Tomaska ýanky hüjümine taýýarlanan Ukraina goşuny öňüne goýan harby meseleleri çözüp bilmedi. Ol men özüm üçin çykaran netijem. Bilmediğini nämeden görýän? Bular öňde goýan ýanky maksady şol Donetsk oblastyny, Lugansk oblastyny hem-de Krim ýarmadasyny azad etmeliler. Şu ýyl. Ýani şol zatlaryň hiçbiri bolmansa men ine üstünlükli bolmady diýip aýdýar. Oňam ýene ýüzlerçe sebebi bar. Men ýöne şol diňe ikisiniň üstüne durup geçeýin. Birinci sebäp ýanky Ukraina tarapyny ok ýaragy ýetmezçiligi. Adam ýetmezçiligi ýok, ýa efer ýetmezçiligi ýok. Ukraina gaty akylly millet, olar islenlik tehnikany işledip, ýa atyp ýa ýöredip herekete getirip bilýän millet. Men bular ozalyň tanýan, ýöne şu uruşda görkezdiler özüni. Bular ýetmeýän da tehnika. Men näçe de ozal gaýtalap aýtdym da ýatany iti daşlamak gerek geldi. Ya şonu daşlasan şular ýaly bol. Ene şular ýaly terzde Günmatar hem Amerika siýasat alyp bardy. Orsiýadan garşysyna. Ýatany iti daşlaýmaly. Birden onsoň Putin o kellesi näse adam saglygy ýok, öýde ölen bilen o dünýäň duraryny isläne, ozalam on bir maşala ýagdaýyny ýa dünýä garaýşyny alanda da netije çykaryp bolýar da men 23 ýyl, 24 ýyl bar Putiniň edip oturan işlerini, çykyşlaryny ünsürip dinläp şonu netije çykaryp aýdýar. Demek şu taýda şonu ýuwaş-ýuwaşdan guyrugundan maslap ta kellesine ýetdiňçe iýmelliýän siýasat alınıp barlýardy. Başta Ukraynalary 10 kilometr, 20 kilometr atylýan snaryadlar beren bolsa, soňra 30-40 kilometr atýarlar berdiler. Indi bugünkü 60-70-80 kilometr atylýan ok ýaraglar berdiler. Şumal ýöne beren hakly, şular 300 ýa 500 kilometr atylýan snaryadlar. Şonu berse Ukraynalar göni orsiýadan deň ýardan şuňky wes weýran etjekdi. Ondan şu ýerde Putin basarmy şu gyzyl knopka basmazmy? Diýilen sonra Günmataryň hem-de Amerikanyň öňünde dur. Olar üçin Putin hiç, Kreml hem hiç. Ýani olar dünýäň öňünde jogapkärçiligi duýýarlar. Şuň olara şular ýaly snaryadlar Ukrainalara berse, bular hem jany ýanyp duran millet günni hany ölüsi çykyp dur, çağalar, genallar, garrylar, gurtular, eskerler gelip durar. Şoň üçin bular Moskwaň külpeýkün etjek eline şuny snaryady bolsa. Ýani şonu beren Amerikada Günmataryň. Şular ýarag bilen ullanyň diýip. Ene şol ýeter ýetmez ýaragyň netijesinde bular öňe süýşüp bilmedi. Bu birinji ýagdaý. Ikinji ýagdaý. Ukraina öz üçin näki ahli umumy korrupsiýa. Edip Türkmenistan nakyýaly. Halk bir ýana, ol hakimede ýerler bir ýana. Halka şol öz döwletini, milletini goragyny üpçün etmek üçin pensionerlere çeli, soňky saýyna çeli çykaryp, şolara dronemy, awtomatymy, egneşigini harbylyk nämetine gerek bolsa harj edip otyr. Emma wezipeýerler milliardlap pul ogurlaýarlar. Şol sany humanitar ýük
Ukraina uğradılayan yükler var. Şolama gurlanıpdy. Elbette bizim ya men üçedekde akiden humanitar kömegim gidip yatan Akiyanın kömeginin içine belki bir damzadır. Ýöne men ertip anyk adamyň elini tapşyrdım. Tapşyrylan barada video ya surat materialleri var. Hem de näçe harcadyldy, pulmy, ýolmy, haritmy hemmejin foto dokumental ýa-ni kwitansiýalar bilen dur. Şo zatlar uly meçberde edilmedi. Dadı beydat Ukraina ejer çekkedip yetişen uğratdı şo tak milyonlap milyardlap. Ol aňyrda oturan haramzady deýýüsler var 200'li. Orsun güjükleri. Bizdäki güjükler var. Ukrainada diýdi şolar ýar güjükler. Şolar şu gelen humanitar kömegi ogurlady. Ya alan akidip başga döwletlere Merkez Aziýa Aňrykyň bir ýerleri satdy. Satyp bilmediginem iskilatlarda çüýretdiler. Şu mal üst açılıp dur. Fronta akidilmeli ya ilatı paylanmalı, haritmi, egineşikmi, imitmi çüýräp galypdy. Şonuň öňkü goranmak ministri Ukraina ýa-ni bir ýumurtkaň bahasy aýdýarlar şo taýda şonuň öz ýemesi bilen 5 grivna. 5 saý diýildi. Şonu ol 17 saýdan satyn aldym diýip görkezipdi. Nämen esasyny üçüstü köperdi. Şoň esasyny eýýap şu Ukraina'nın yemesinin $1 milyar uğurlanıptır. Şu yalan fakturaların neticesinde. Ine Ukraina'daki ine korrupsiyan 200 haramzadalar hayırlan ediyen işi. Şonçu Ukraina'da bökdönçlük emele geldi. O Zelenski diline bir zat diye emma on Türkmençelap aysa keseri yok. Kılıcı kesen aktı, mi? Şu korrupsiya eden halkın öňüne çykarp ya atmaly ya başyny kesmeli ya da dardan asyp goýmaly edilse derri olan yemesi gutorjak bol ýöne ol şonu eden ýa-ni uruş döwrüniň kanuny boýunça tutan ýerinde atmaly bular. Bizde geçdik 41-45'te. Ýöne şu mahal Ukraina urşunda şodatlar edilen. Ondan ola heselle kakıp ýör. Yan gidip gelýän ýollarına aýlanyp ýemani Polşany ýa-ni İspaniýany ýene bir döwletler görüp otyn şu döwletlerde Ukrainalar ýaşap götüniň aşagyna maşynyň bahasy $1 milyon ýetdi. Ukraina halky bolsa şonu 5 aýdan ýyna fronta kömek edýär. Şo taýdan çykyp gaýdarlar ýa gaçyp gaýdarlar uruşmajak bolup olaryň halkyň döňü 200 haramdandylar. Kümsükler, bizde men şonçun aýdan, bizde Türkmenlerden şular ýalda atpady. Ukrainada şu uruş turup duran döwletde de öz watanyny gorumakdan ýüze urýan haýynlar azlar. Kendi men ýöne azlar. Sebäp ol Orsiýet döwründen, imperiýa döwründen, SSR döwründen galan agentler bar Orsiýada işläp oturup, Moskwa, Kreml. Şolar häzir hem işläp oturup. Kaçany gaçdy galyny galy. Ýöne bula pikir edýär, erti bir gün Putin gelir, bize mene wezipe eýler. Şoňa çelli her zat etmeli, saklanmaly. Ýurduň içinde saklanmaly, ya Ýewropada giýgenmeli. Ýöne o zatlar ýol berilmejegine bir topar kararlar kabul edildi Ýewropada. Şuň kun ýurtdaşlar Rus nomerli ya Ukraina nomerli bir hafta ulagym Ýewropa territoriýasyna girdiler. Bir Rus grajdanyniny bir ya Belarus'a hiç kimi Ýewropa gelmäge ursat berilenak ya viza berilen açylanak. Şu karşılıklaryň edilýän diýwar Ýewrosoýuz dol özüni şu Orsiýetden diýwar bilen saklap goýdy. Serhedi güýçlendirdiler, 3-4 film çekdiler. Polşada Belarus Polşa serhedini provokasiýa etdi. Orslar öz serhedini ýa-ni Finlandiýa bilen provokasiýa etdi. Bir adamym geçiren atdy. Provokasiýany geçmeýär. Ýöne şonda da öljek doňuzyň horhory galmaz diýilýär. Bir Kremliň horhory galana. Ýetişbilliginiň hüjüm edýär. Şuň kun soňky 3 aýyň dowamyny Orsiýadyň ähli edýän hüjümi Avdeýevka diýip bir bölejik ogy diýip ya biziň Türkmenistanyň territorial uruluşundan artık bir küçücük etrabyň ya bir şäherçesi.
etrabın, ulukan şäherem däl. Şonu enni şu mahal 4 ay bäri şolar zapt edip otur. Şonu alsa Putin'e yeňiş boljak. Birowan alan üçin. Şeňmi? Näme üçin? Ana Putin ýa dün çykyp press konferensiýa berdi. Men 24-nji ýylyň martdaky saýlawlaryna gatnaşjak diýip. Ene ýam 22 ýyl otur şu kürsüni götü bilen ýelmeşip 350 000 goly Rus ýigitleri o taýda wepat boldy. On piňine denen ola 300 000 üçin 3 milyon 30 milyon wepat boldy. Şu men kürsüde otursam bolýar mene oturan adam. Adam ol men aslında o zatly barda görüňem eden etmän ýöne ine onuň bar primi pikiri şol 22 ýyl mundan ozal basyp alan yalan ýol bilen Allah bilen basyp alan kürsüsini düşesi ýa gidesi gelen. Bir hemme diktatorlara mahsus häsiýet. Bilemek ben näme üçin şu ýelmeşen ýalyk bolup otylar şu kürsülerini. Niyazgym şeýledi. Gurban gulum, oglum beýle kisip, häzir şu itine çelli gider şu hiç kim istat diýmez şu wezipany elime. Hana orta adyan hemme diktatorlarym şeýle. Lukashenko'nal olam şeýle. Hemmesi bilen edilýär bir çüýşeden çykan jyn ýaly. Halkyna gelene bularda hiç rahim şepagat ýok. Şoň üçin diktaturan milletem ýok. Bulan arnamysam ýok, bulan gujul gaýratym ýok. Ýekelikde hiç kim garşyna çykyp biljek orramsy däl şular hiç bir-biri baş-başa. Şeňmi? Ýöne şular öz eýlen wezipesini üstü bilen halkyň aňyny bulaşdyryp, garşdyryp, manipulýar edip, et edip fronty guradypdyr. 41-45'te bizim Orta Aziya milletlerimizi Ortaýadan 47'ine ýaşaýan türk dilli milletleri et edip frontda faşistin öňüne goýuşlary ýaly şuň gün Ortaýat hana öz 47'däki ýaşap oturan milletlerini mesarupka hana Ukraina uğradyp. Indi şu mahal ýene de uruş toktody liniýa. İki tarapam dur bir-birine garap. Aly bilen galasy ýok. İki tarapam ýetgiçekkä. Ortaýat tarapy ikessedir, Ukraina tarapy bir essedir. Ortaýat tarapyny meselem 3 esse snaryad köpdir. Ukraina tarapyny şu 3 esse snaryady urup bilýän hana ýanky howa güýçleri bardyr. Ortaýatda meselem şu mal 1 milyona goly 800 000 goly umumy rezerw bilen alanda eser bar bolsa Ukraina halkyň şu 5 milyon ýara almagy ýa tutmagy hakly ýa hukukly ýa islegli ýigitleri bar ýa denarlary. Onun için uruş şuun kuun oturur deyip aydıp bolacak. İnniki ýylyň mart aýynyň saýlawyna çelli bu uruş alym berdimli var. İki tarapy gatyly ganyna küçükli var. Soň aňryk nira gitjek ol bellidir. Ýöne şu Ortaýada kömek edýän ganatlary gyrkmaga gün matar gaty aksam şuun kuun çemelişip ber. Ol başta sanksiýa girdiler 12 sanksiýa döwlet ýurdun garşysyna ýa şu Ortaýatdaky kampaniýalaryň ýa şahsiýetleriň garşysyna sanksiýa girdi. Bir bölegi küçüjek bölegi işledi, uny bölegi işlenek. Näme üçin? Şu sanksiýalar aýlanyp geçmäge kömek edýän ýurtlar we döwletler bar. Şolaryň içinde Merkezi Aziýadan Gazakistan, Özbegistan, Kyrgyzstan we Türkmenistan, Täjikistan bar. Hemmejiniň bok çykar häzir biraz çykaraş. Häzir bir tarapy ýykylar boli, ondan şonu görersiňiz tomaşan nirde digini. Bulan hemmesi ýa samanatsynyň suwy beren bilen düşünje bar Türkmen. Ine şonu diýip görünmeýän ýa bilinmeýän diýip. Habar ýok Amerikalyň hem Sputnikler asmanyň şulan tuwaleda gidenden surata düşüp oturan. Gitjek ýerler ýok. Ýöne şuun kuun gynansagyň şulan şu edýän hereketiniň netijesinde bir güne Ukraina halky çagasy çugasy zenany eserleri wepat bolýar. Ine bolýan zatlar, ine bolýan gyrlyşyk, 20-nji asyrda ýaşap ber. Ýöne wagşy duýgusy Rus imperialistlerini ilmide mahsus bolarlygyň oluşuny ýene-de bir gelek açyp görkezdiler. Näme bolup dur? Esasy zat şuun kuun bölünşik ýa aýrylşyk Amerikadan gelýär. Onu maýdy. Başla. Näme üçin? Amerikada iki partiýa bar.
Olum döwlet dolanışı iki partiýa bagly bolupdy. Respublikanlar hem demokratlar. Şunkun demokratlar we demokratlaryň wekili ine prezident korsatdy Joe Biden. Ýöne ýa-ni Respublikan partiýanyň wekili bilýäňiz, bular näme iş bilen meşgul bolýanny, olar şu demokratlaryň garşysynda işleýär. Bular indi netije çıkardılar, köplük bolan soň ýa-ni Respublikanlar senatda ýa-ni Ukraina bizni mundan aýryp kömek etmeliler. Onun sebäpleriniň biri ýa-ni Ukrainanyň içindäki korrupsiýa. İlk baştan şura hasabat bersin. Her bir dollary Amerikadan giden kömegi ya harby ya karz berilen pula her bir dollaryna hasabat bersinler. Şondan soň dowam edermi etmersmi soň bir arap maslahatlaşar. Demokratlaryň diýen şunkun bular real ähli umumy iş alyp biljek gal ýöne biz şunkun ýeňiş üçin näme etmeli bolsa ähli kömek etmeli. Korrupsionerler bilen ertesi gün biz ýeňişden soň gürleşip bilirsiz. Olan ähli ogurlaryny burnundan ýyklygan getirip ýygyna Ukrainaň gaznasyna Amerikan kam alyp biler. Ene şu taýda iki güýç çakmışdy. Ýa-ni bir Respublikanlaryň ýol başçysy öňkü prezident Donald Trump. Olum şol aýdýa men gelsem 3 güniň içinde Ukraina urşuny ýatyryn ýa-da orta ýetmeli. Näme? Ne aýdylýar, bilermeler aýdýa. Ene gelse aýdar, Ukraina oturuyor ýerinde, orta näme territoriýany şuňa çel basyp alan bolsa şolonky galanam senki. Zıngın çıkarmada otur diýjek. Ene bol 3 güniň meselesi şol. Şaňymy? Sana yaragym ýok, beýlekem ýok, kömegim ýok diýipdi. Ýöne inni şu taýda Ýewropa bileleşigi gaty şular ýani bir pozisiýany elepdir. Bolýa diýdiler. Siz Amerikada iki parti öz araňyzda uruşun gyrylşyň nämedim öz işin ýöne biz Ýewropadaky döwletler ýa milletler öz pikirimizi, öz etjek işimizi özümüz bilýär. Näme etdiler? Ene ýa iki gün molly eglan etdiler. Ýa Welika Britaniýa bilen Norwegiýa iki döwlet bileleşip şu mahar koalisiýa ýa bileleşik döwletler kapıları açıp genem gelip girecekler, girmeli şu koalisiýa, şu birleşme. Indi şular esasy ýükü ya agyrymy ya kömegi öz boynuna aljaklar. Bärde size ýatdyp getmekçi bolýan zadym. Bir Norwegiýa döwletini nebit tapyldy. Uzakda dälmän belki 20 ýyl bolar. Ya 30 ýyl men anyk aýdyp biljekler. Ýöne şu tapylan neftin bir bölegi gelecekki nesilleriň fonduna ýatyryldy. Ola men aýdyp berdim size ozal 1 trillion 200-300 milliard dollar. Şu pulun ucundan şu neçeli ýanky bir Norwegiýa hökümeti we halky şular ýaly karar etdi. Bize ene bilemek tebigat eçilipdir. Şu toprakda şunça baýlygy beýleki şu sosyal baýlygy bolmadyk döwletler bilen paýlaşmak biziň ýa-ni humanitar ýa moral borjumuz diýip hasap edýärler. Şoň üçin bular Afrika döwletlerini Braziliýanyň tokoýlaryny çapylmazygy üçinmi, ýenem bir ýeremi islenlik döwletleri şol sany Palestina ummasy kömek edip otyrlar. Pul der emesinde. Indi olar aýdýar. Ukraina öz adaletli hak hukuku üçin, öz territorial bitewligi üçin göreşýän döwlet ýa millet ýa halk biz şulara kömek etjek. Bermesin şol Amerika, biz berer. Amerikan bermejek bolýan 50 milliard dollar ýöne Norwegiýa 2 minutda geçirip bilýär. Welika Britaniýada men gapdalyny galan Ýewrosaýyzym şun gapdalyny. Indi Ýewrosaýyz indi men aýdyp berin, öz ýaşap oturan döwletimde ýa Şweçiýada geçen hepdede şol Ukrainada şu ortadan bombalap sanyn çykarýan elektrostansiýalary bar. Şu Ukraina halkynyň öýüne ýyly bolmasyn, ışık bolmasyn ýöretip bombalýarlar şu elektrostansiýalary. Ine şoňa elektrostansiýalary şolar dikertmek üçin ýa-da şu elektrostansiýalary, mobil elektrostansiýalary satyn almak üçin Şwed hökümeti 1 milyard 400 milyon kron biziň pulumyzdan Şwed pulundan hana peşkeş ýa-da ýa-ni kömek ýa-ni bir hepde bolana
geçirenni. Olam dolara vursak 140 milyon mal. Şol artykmajy bilen yeterlik bütün Ukrainany elektrik togy bilen ýa-da şol maşinlerden hepsini etmek. Beýleki döwletleriň sany sadece kim 1 milyon berdi, kim 10 milyard berdi, kim 5 milyard berdi kömek gidip dur. Beýle değilligi ol Amerikada iki parti uruşup oňuşman bilen Ukraina kömek etjek gal diýeni bilen Ýewropa birleşigi bilip dur. Şu urkun biz kömek etmesek Putin Ukrainany ýeňse erti bütün Ýewropa birleşige maljak gal, ýene de boljak gal. Näçe? Sebäp Putin sırtyny Hytaýa diýip dur. Hytaýyň birinji ýagasy Amerika, bir çakmasyk bugünden bäsleşik, baslaşlyk baslaşlyk kim birinji bolmaly bu dünýäde? Ýerde işte çakmasyk görünüp dur. Olara Taywan aljak. Bularym Amerikalılarym aýdy dünýede biziň pulumyzy ýörap dur. Şu valyuta bilen hemme döwletler hasaplaşýar diýmek siz ýa-ni diktatorlyk ambisiýanyňyzy aşağı düşürün. Biz size täze tehnologiýalar berjek gelýär Hytaýa. Bermänem dur Amerika. Ondan Hytaý bilen Orsiýet beleleşýär. Orsiýet Hytaý bilen Eýran beleleşýär. Bulan üçüsiniň kaptanyna gelip demirgazyk Koreýa goşulýar. Venezuela goşulýar. Venezuela'nın yemesi prezidenti şugun olam o şoför. Ilmim yok, bilimim yok, düşüncem yok. Yani koyupdurlar oty. Oturtma serdar diýler bizdäki ýaly alysam. Olankam şonda näýdi? Olar bir lager bolup dur. Demirgazyk başlan gün matar Ýewropa hem de Amerika, Angliýa ýene de 20-30 döwlet bular bir lager bolup dur. Şu güýçlük haýsy berýäňer. Terediň haýsy tarapy agry bolar, ýa şu haýsy tarapy beýleki döwletleriň milletleri, wekilleri şolaryň tarapyny tutar ýa şu tarapa geçer, ony ne wagt görkezler. Öz tejribemizi görüp otursa, mene göremek, şugun kun Türkmenler ýa-ni Hytaýa ýa-da bir ýere Eýrana göç edýän ýa-da bir demirgazyk Koreýa şo taýda gülýär durmuş bar diýip. Ýok. Başarsalar Ýewropa çykjaklar. Başarsalar Türkiýe çykjaklar. Türkiýede de Atatürk'ün guran döwleti bar. Bugun kun ala sarmyk gäwdede de bolsa onda da taýda demokraty işleýär. Azdykanny. Onun için iki dünya şumal kapma karşılığı emele getirdi yurttaşlar. Her birimi özümüze gerek tarafı saylamalı. Orsun tarafını tutýaňyzmy, diýmek şoň tarafını tutsaňyz awtomatik şertde Hytaýyň tarafını tutýaňyz ýa arkasyna alýaňyz Eýranyň we demirgazyk Koreýanyň we şoň meňdeşleriň. Şol sany araplaryň bir topar bölegini. Emma yok, biz Ukrayna halkynyň arkasynda durjak diýseňiz, onu ertek gün siziň hem azatlygyňyz, ähli olmasa respublikanyň Sowet Respublika, şol sany Ýewropa birleşigini. Şonda biz bir iýdilik döwletiň başyny tutup bogup, täze Türkmenistany gurup biler. Men görýän bilýän zatlym şu. Eger de şu taýda siz ýazjak, sorajak, biljek bolýan zatlaryňyz bar bolsa, kommentde yazın, başardığımdan cevap veren yurttaşlar. Yani, şu soňky 4 ay, 5 aýyň dowamyny Ukraina karşılıklı eden hüjümüniň şowsuz netijesi şolardan bar. Ýa kaýdalan. Yani beýdigi, olar ýeňilligi de düýbünden beýleder. Täze güýçler, täze tehnika gün saýyn gelip dur. Dün okudum täzelikdi. Orsiýadyň içindäki nefte bazalary urup başladylar. O ne diýanym? Ukraina bolsun ne? Ýok, Orsiýadyň öz içini dören garşylykly güýç, partizanlar diýip atlandyrýar özüni. Şolar Putiniň arka baglap biljek goşun bölümlerine ýaragmy, ýangyçmy şolar bomba emediýärler, ýok edýärler. Sebäp halkymyza diýe iýme çörek tapanak, ýakmagy ýangyç ýok, bilim hemme zat alyp fronta ugratyp dur. Biz şu zatlar bilen razylaşamdak, şolar bolmasyn, ýetip ketsin, basymrak şolar ýeňilsin diýen terde düşünjesi bilen özleri uruslam bir bölegi
düşünýän bölegi, düşünjeli bölegi öz ýurdundan şolar ýaly hereket edip oturýar. Belarusda da şuň ýaly hereketler eýen başlandy. Diýmek beýleki çäklerde ýetjek bugun bolmasy erti görünipdir. Ene gysgaça size şu zatlara aýdynym ýurtdaşlar. Bolýan şuurlukça hemmäňiziň öýüňize saglyk sag oturuň, saglykda görüşelim.